Zaten maşy işler hoş gördüm. Yine bugün balık restoranına oğudan gecede oğudan konser verdim. Köp sağ olun tanrı arkasın. Sizin zaten bağış bolmaňyzy haýsaýdym sebäp boldy. Men jahan başı bolmama. Berdan da mana käbetiniň düýün aýdym nadyr. Dolan aýda balam görüpmeli. İlki bilen şolaýdym ýerden Kakajan ol Halipa ömrüm aýdylar. Köp sağ olun tanrı arkasın. Siz sungat ýoluna gelmeňize kim sebäp boldy? Men sungat ýoluna gelmäme. Enem Ýaşyňyz bolsun. awa çağa kam şu telewizorun oňuna bir aýdym eşdem ýatyp aýdyany kenim de anam enem şonu goýja ýakymyl diýip Gülsürnan Canman Kuwat Korporasiýa terpay aýdym tapdyk bar aýdym gitdim men. Şondan dowam etdim. Üçüncü sorum şu sungat ýoluňyzda halipaňyz kim? Men sungat ýolumda merhum Halipamy Gülsürn Aljanowa. Soňam bu tarta adyny da Halipam döwlet durdy. Muňa bolsun zaten maşy aýdymlaň ýyzy gurul bolsun, täderklere garaşja. Sağ ol canım, sağ olsun. Ben Mustafa'nın mühim ortaya yakın vaxtda bura käde can ketdik. Oňa garaşmaly ýatadım. Gece doğru artık söküyorlar. Aydan gece aydan kädeden can verdik de Rose'ni bu şekilde geçirdik. Biz orada yakın hem kliyevi hem can verdik. Ben birinci zaten maksul muhtemelen buradaydım. Dolunayda bağlan orası meledik. Berdan da bana bizimle aydım. Şol aydım farkında. Aydan koyuyorum. Çünkü aydım artık. Yakın nasıl bir yerler ve değerli bir yerler arasında hoş kavga.